Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Balkan vilayatyndaky habarçysy Tapar Mehmet Nepesguliýew 19-njy maýda 3 ýyl türme möhletini tamamlap azatlyga çykdy. Bu barada Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti habar berýär. Azatlyk radiosy we Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri bilen hyzmatdaşlyk eden Nepesguliýew 2015-nji ýylyň tumsynda Hamana ýanynda ýurtda gadagyny edilen neşil derman çykandygy üçin saklanyp, soňra ýapyk sudda 3 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Hukuk goraýjylar we BMG'niň paneli jurnalistiň syýasy sebäpleri esasynda tutuk edilendigine aýdyp, Nepesguliýewiň türmede saklanmagyny ýazgyryp çykyş etdiler. Ol tutuklukdan öň ýurdun Gunmata regionunda sandan çykan infrastruktura detgalary, mali kynçylyklary, ykdysady deňsizlik we mekdeplerdäki agyr şertler barada maglumatlary taýýarlady. Amerikanyň 7 kanun çykarjysy 2016-njy ýylyň iýulynda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa Nepesguliýewiň tutuklugynyň bir kanundygyny aýdyp, onu haýal etmezden azat etmäge çagyryp hat ýazdy. Mundan başga Azat Ýewropa Azatlyk radiosy we başga da 10 tane media we adam hukuklaryny gorap çykys edýän guramalar prezident Berdimuhammedowyň adyna hat ýazyp, Nepesguliýewiň bir kanun tutuklugyny betetmäge we onuň derhal türmeden boşadylmagyna çagyryş etdiler. Halkara hukuk toporlarynyň sultanda BMG'niň eden etdilikli tutuk edilmeleri boýunça ýyşy toporunyň çağırşlaryna garamazdan Türkmen hökümeti onu ýapyk sudda berilen türme tutuklugynyň möhletini doldurýança azatlyga göý bermedi. Mälim bolýar BMG'niň eden etdilikli tutuk edilmeleri garşy ýyşy topory Nepesguliýewiň bir kanun tutuk edilendigi barada netije geldi we onuň derhal azatlyga çykarylmagyna çagyrdy. Tapar Mehmet özüniň jurnalistiki ýyşy üçinji daglandyrylýar diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň prezidenti Thomas Kent jurnalistiň tutuk edilenine 2 ýyl dolundy aýtdy. Onuň suud diňlenşigi aklawçysy we jegmetçiligi açyk däl bir görnüşde geçdi. Biz oňa ýönkülýän aýplamalaryň dogrulygyna galypdygyna ynanýarys. Ol destini azatlyga göý berilmelidir, diýip Thomas Kent sözüne goşdy. Nepesguliýew 2015-nji ýylyň 7-nji iýulynda Türkmenistanyň Hazar deňiziniň kenaryndaky Awada şäherinde ýitirim boldy. Ol 2015-nji ýylyň 31-nji awgustynda ýapyk görnüşde geçirilen suud diňlenşiginden öň doly izolirlenen görnüşde saklandy. Türkmen suudy onu bir kanun neşe teristleriniň gaçakçylygynda günäli tapdy. Emma halkara hukuk toporlary Nepesguliýewe ýönkülen günäleriň onuň jurnalistik iş üçin ara almak maksady bilen toslanyp düzülendigine aýtdylar. Türkmenistan hukuk toporlarynyň metbuat azatlygy baradaky halkara hatabatlarynda hemişe izdaky ornlarda getirilýär we Türkmen häkimetleri garaşsyz jurnalistleri ýanamakda tanqid edilýär. Türkmenistandaky syýasy ýagdaýlar sebäpli Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugynyň ýurdun içinde hereket edýän ofis edarasy ýok. Ýöne bu gulluk ýurdun döwlet kontrollugundaky mediasyny türkmen dilindäki ýeketäk alternativ höküminde ýerli seçmeleriň berýän maglumatlary esasynda işleýär.